Ähliňizde salam mähriban dostlar. Aslında sowuk howany köpüýmiz halamasak da aramyzda halayanlar hem bardyr. Siz ütgen adyk önümlerimiziň öňüni almak üçin sowuduja goýýas. Şol sebäpli alan adyk önümlerimiziň täze aly durýar. Bu videomuzda sizlere dünýäniň iň sowuk şäher hakynda video taýynladyk. Videomuza like basmagy unutmaň. Bize goşulmak isleseňiz agda bolup bilersiňiz. Yakutistan Russiýanyň gündogarynda Siberiýadan soň dünýäniň ikinji iň sowuk ýurdudyr. Yakutistanyň paýtagty Yakutsk şäheri dünýäniň iň sowuk şäheridir. Yakutsk şäheriniň 300 000-den gowrak ila sany bardyr. Sowudyjydan hem has sowuk bolan şäherde -28 derece olar üçin öwrenşilen derece bolupdyr. Sowudyjylarymyz iň köp -28 derece çenli sowudyp bilýär. Yakutistanyň paýtagty Yakutsk şäherinde howanyň temperaturasy -71 derece çenli düşüpdir. Bu ýeriň yerli ýaşaýjylary hem günlük düzgünleri bilen ýaşaýarlar. Bu şäheriň okuwçylary -50 derejäni geçýän sowuk bolsa okuwlaryna gitmeýärler. Bu şäherde siz daşarda 30 minutdan köp dursaňyz ýüzüňiz gyzarar we dem almaňyz kynlaşar. Şol sebäpli öňüňize baranyňyzda öňkü ýagdaýyňyza gelmeňiz üçin ýarym sagat gerek bolar. Sowugyň zyany siziň endamyňyzda gijelik bilen agry ýüze çykarar. Bu şäherde siz daşarda ýep içip bilmeýäňiz. Sebäbi ýerde goýan zadyňyz 10 ýa-da 15 minutdan soň doňýar. Bu şäherde isen sowuk bolup, siz daşary çykyp gyzgyn suwy serpeňizde aşaga gar ýaly sepelener. Beýle sowukda adamlar näme üçin ýaşaýarlar? Başga şäherlere näme üçin göçüp gitmeýänlikleriniň sebäbi bolsa, chemiýanyň, ýagny Mendeleýewiň bütün elementleriniň ählesiniň hem Yakutistanda çykarylmagydyr. Şol sebäpli bu şäherde elementleriň köpsi çykarylyp satylýar. Dünýäniň iň sowuk şäherinde auto ulagyňyzy işletip goýmasaňyz, sowugyň netijesinde ulagyňyz doňar we ýa-da çenli doňunyň açylmagyna garaşmaly bolýaňyz. Siz bu sowuk şäherde aýnek takyp hem bilmeýäňiz. Sebäbi aýnekleriň saplary kulagyňyza ýapyşar we aýyrmakda gynanarsyňyz. Yakutsk halky esasanan balykçylyk, awçylyk bilen hem meşgullanýar. Bazarlarda et satylýan ýerlerde sowudyja möhümlik hem bolmaýar.
Dünýäniň iň sowuk şäheri ýa-ki halky öz durmuşlaryndan şat bolany üçin başga şäherlere hem gidesi gelmeýärler. Ýa-ki häzirki wagtda köp turistin ziyaret etýän şäherleriň biri boldy. Videonun soňuna çenli maňa hemra bolup görüňiz üçin size köp minnetdar. Videomuzy göwnüňize yaran bolsa like basmagy, bize goşulmak isleseňiz agza bolup bilersiňiz. Sag bolun.